Dünyada en kıysa söýgüni eşitdiňmi? Menki olar. Başkalayda. Yok. İçi başkalay. Dünyada en kıysa söýgü diýe. Neme diýe? Bir diýe söýgü ýok diýip 12-nji etaga çykyp baram. Özüni oklapdyram. Altay yeter. Yok. 3-nji etaga ýetende bir balkona bir gyzaga şeýip, balkonda teras duran eken, gaçyp gelýär. Şu 3-nji etaga ýetende şo gyzy görüp söýüp durdaram. Diýiste. Mung söýgüsi 3 etajlyk bolup durdy ya. Şol kadar söýüp durdy bilýärmi? Bu ýa, näme? Ha? Men arada men neme 100 manat bergin bara mesela bilen. Ha. Şo 100 manatdan berýändim. Böyle mi? Mesela ýene 100 manat bergin ma. Kim? Arada kim aldı mı? Son kim aldı? Yok. Ya al ben şu al kaç. Ora benim senin 200 mandalım. Son 100 mandal demek. 100 mandal gale ene. Näwra? 200 manat bergin ma dedi. 100 manat ýan berdim. Gara